Adamlar finala çykjak pälwanlar orta gelsin. Ikinji final diýen gürrüň ýok. Pälwan bolsaňyz geliň ineleken. Saýlanyň, gel bäri. Köpräk tyrmany şo ýerde bolsaň, maňlaýyňdan tutup murtuň ürker. Bezje pälwan boldy Gumdagdan. Çary, çary. Ýaşuly kaç kaç öňünden aýyrsana. Ýaşuly aýraga-da öňde sen muraw. Şu 13-nji dekabrdakini aýdyp goýda 1000 dollar ileride. 1000 dollar mı? 13-nji dekabrda. 13 dekabrda burada 50 bin dollar var diye. Kervanlara demiş, topaşa Döwlet. Hem bezde ýylgyr birinji günden. Akgaý akgaý çykdy akgaý. Aýram. Döwlet ol. Ana şöyle durýar, durýar şöyle bir däs bakmanýar. Bolýar, bolýar. Bolýar, bolýar.